Tutuştur ama video biteceğiydi sana. Men sevmeyin. Midem men gerek oğalardan men taflayanların. Barçaladım, gel çaldım. Ay sana şu eklenci bap gelip var ya. Men evvelinin oyunda mergoda vatin şu atçallam. Çünkü özüm beter tutuştur aman qavur yana. Hiç sevmeyin. Sen leşana dostum ödem bir peygamın yoktu mu? Oh doğru. Hey leşana. Börgümüş eklenin içine avdanışıptır mı? Tutuştur ama öydün bir peygamını olsa koyun. Tutuştur aman adasının geçen bölümünde. Bir yaşançılar bir siyahati vermeli olduk. Ola da bir form laftar ettiler ki aynı ölülerine bağ hayvanın memurlarını kadip. İmma kesildi ölülerinin bir işden kişi olala. Hidir Wellen Duncan. Ola ölülere bir ağız verçilik becerdiler. Ve derdi diyarı dolu. Her ne olsa da başkaları da kömek ettiler. Yöne zayılav onu. Bir hefte haysı var 6 yaşançılımının birisi üyük cakka. Yedi. Hidir Wellen Duncan'ın yendi ağız verçiligi durur mu? Yedi Hidir yendi bir kelep ölüne oturan adamın qayığından daştaklar mı? Bulan hemmesin gözleğiniz ve biliniz bir tutuş drama adasında. Atam Meryem yaşmana otada yaşmana Meryem günü hoşta geçirim Mehmet'e hoş geç ya. Nereye katsalana varırım. Kunalarım hatta. Yöne geldi taylakın görün yar yöne geçer da ola da Mehmet'e hoş geç ya. Bitir hoş geç ya. Bitir hoş geç ya. Peynir. Kulağımı çeşirdin ne? Soruş biliyor musun olada ne var varlığını? Hey, şasiyicilik kupter mi? Beyik arzulaya kullen drama hoş geldiniz. Biz önkü 6 heftenin içinde gördük. 16 nefer yaşayançı bulada cıdanıp bilmediler. Ve ondan sonra onları başka yaşayançılar cediren içinden zıngınla daşarıyık. Ezekiel, Ewa, Noah, Justin, Katie, Tyler, Izzy, Cody, Bert, Sadie, Courtney, Harold, Jenny, Ewa, Trent, Bridget, Lindsay, DJ ve yine de Izzy. İmma fakat 6 tane yaşayan çıkalya. Mimuna. Bu tafır canavar ve yürek bulaştamakla hem de kırıl tuvaletlerden 6 hafta geçenden sonra finalistlerimiz utturmana şunu ancak yollar var. Biz de ayttık onlara bir istirahat bereyledik, bir yol verelim. Ondan sonra biz onun ellerini birbirine desep bilen bağlaylaydık. Göreyla, biz onlara feşat sürüp bilersek mi he? Duncan'ın iftiri onu iyi verdim ay. Yok, bulan hemmesi bunun yaşmasından çürüyüp. 3 yolup yaşma, 3 öllük yaşma. 3 öllük? Yani 3 öl bilen? Hava. 3 yolup yaşma, 3 tane tim, 3 tane de el her yaşmak içinde. Özüne bilyandırsın olan kimligini. Mi ilim hiç mi olan ellerini kulf etmeyerin. Her 2 nefer utyan, akşam reylerden amanna galiyan. Uzak 6 hafta dol. Bilemek anne ne kadar çelemciden bilyanımı. Hemmesine metre qaharım getiryanna ceftir. Madam ha hoş hem de oyodur. Hiç kimin min yanık çırayı açık değildir. İnni kelep aysa ol hey dost ya da bolle ya da inni kelep ağıl açıp damak ise lep vurup kul eder. Beter gawe.
ومن beter began motin stadalagma hava beter dostlarım görüsüm geldi eger program edip dursan aşağı qaddallaki hemme dostlarıma bir peygamberdir do ve de aydayn manziradaki men hemme qalan adamlardan bedim gelýän bolsun ola qaytyp beter de salqın beter de oğlan leş sana olba bir partiyni lep göçürüp bilýär ýöne güwen menen dankin beter syn eder de biderek nakşalar bilen men beter gorkudýa men ahirki 6 nefer finalist bolmak beter talqyndyr diýetdim ýöne bir jirek agyr görünýär Yeter edip berýäli dost. Her näsiňden naryň içinde ýarym diýip televizionda edip bilýärdik. Der diwanalary başga ýerde saklaýatdylar. Ýani aýanymşa şu otokdan başga jaý ýok. Adam rahat gezmäni. siz meni gaty gowulýandyrsňyz Men bilemok kurt engleşana näme diýende. Bir defeden olmaňa gawada maqadiýa hemne enkaw dostum bolas gelýär. Mena ýanlaryn hiç dat dostum ýokdur. Şundyňmy? Ey be peygamber hem ovamızdaki adamlara hem de meterde anjallajany aýtýan bilady bir tafar her näçe däl adamma ýöne en otaryn ýende faqat 5 nefer galy. Hova oğlan 5'ten ahirki yaşança gelýän men. Oýsana sesini. Men stadalygym beter gawa. Men muňda ýuwany syryn. Emma inkewki ýaşmaňyz 3 defeki ýaşmaň içinden bile damagy ýemekdir. Bar gitsene men meni ýany aýny bir diş gördüm. Süýçülip köpteriň diýişimi? Sen işe diş gördüňmi? Bir damak berýän melen bir damak ýanyny takap ediňiz. Ýançylar ellerini ýyllaryna saklap oturmaly. Kibe iş damak berýänçileň beter işlerini gyňal. Ýa. O ahirki zat bu boşanmagyň açardyr. Bir sökle açar kemi defenler açýandyr. Her ýaşmaň içinde be azatlaň açasy berilýändir. Ýöne eger kabul etseňiz, siziň ikiňiz de ýaşmaň içinde pozulýandyrsyňyz. Indi näjireki otmal bedi. Başaş bir inkewden size bir syny getirýändir. Her tim ki inkewden tabagyny tüketse, ol tim utýandyr dostlar. Tamaklaň ýemegim emmelenler. Gömäni etmeýän başarsaň sen, fätini şahsy gary. Gel göreýlik kimin zorken. Şerden kabullersin. Biz her nämeden çyrip urşaýla. Biz bir timler tikeýleme. Onna sen olur. Bolle. Yok. Men olary ijek. Bolle. Yok. Tahamlamy näme? Siz tebietiň içinde ýaşyl renk çüýçe gördüňizmi? Şaýap birleými uýçyça bolsa. Oturdyňmy ýa ýok? Sen iplýän ony. Bolle. Aslara. 1 2 3 i. Hey, sen bir meni taht görmeli. Aş diýdim. Çalasymrak bersene. Eger kaçta sanamy ýaly ha? Au, peyniri keki beter tahamlamıştık. Men bir tamakla tahamyny çekdirmejän çyrip bilady dekim bir ýaşma. İyi göreyim. Al göreyim. Indi kalan melen tamak berjekkä. Her näme zoruňma bolsa urjak gol. Otallama. Hazır velen oğun. Bitter gaw owan. Berekella. Sen men kahramanymdyrsyň. Naga gawtim. Sağ ol. Ümen ýaşmasyny utamdan sonra hedirmen bilen beter mihirban bolla. Çyndan düşünmedim näme-nämeligini. Hawunne, bilen hemmesine hemme jezireden giden adamlara ýanlaryn. Hemmesine ne aýtjaklaryn siziň hemmeňiz aýny utan ýanykdyrsyňyz. Ikinji zat bilýänlaryň men stratejik jezireniň içinde bir meselen gözüňden ýamarak görnýänni. Balim. Ýöne men inki gawışma dowat etdim. Tökezme depdol. Men siziň hemmeňizi iftihar bir kim bilediňizde kim otmana gawlygyny sağ bolan. Bir tim bolan. Fakat ayağını temligi iştip tuvaletin kağaz veline ýa. Owen beter
Güzel yürek bulaştır. Eger men salym alsam, ondan sonra on ýirakly içgilerinden çürüyip bir şikayet yazdıraran. Ziyan yok değil mi? Narhap bolmadım. Ahirki wagtda altın göwerin men açaryny almadan çürüyip. Olgadan ki biz bir ýaşmaň üçin nämeňleşçiligimiz ýok. Ondan çürüyip. Asa walla fikret. Men ýanykda ansa när ol. Erdişi wagtdy bir görmäne. Heter men beter gorkudýar. Ýaşmak näme kiret? Sahalyň üstünde 3 tane gaýyk bardyr. Her time bir gaýyk. Siz gaýyklary sürmelirsiniz, elinize de deset baka. Soň jezire gaşyn. Olak etinizi sogra bir zap bardyr, onsuz açmalyrsınız. Göze şwat ýasy-da. Yok yok, men öwde turýan. Hiç tat kepsi. Sen mertem neme? Nemişik koyanak kişicik leşana evine atarsın Çocuk. Sarı mı? Sen? Ya. Eşitmedin sesine kalanı katırağa göreyim. Tıklı göreyim ovun içinde dolu jeli yanık gör. Bir kere mektebin içinde bir olokon partimiz vardı. Ben dostum Jay ayttık. Çemellere yıkaylıydıq. Emmesin. Bana neme? Yok yöne beter gavde. Biz bir gülden bilen perçem oňsyna goýduk. Ondan sonra tutulmamyzda new, näçe kelep oňdaşyndan tyrlanyk. Ondan sonra mektebiň müdiri geldi bize bir Zamallı koya. Au, kahar. Bilýän özüm, men bir kaharjyn nejis, ýetergit. Adam hada urşup böre. Goýsa diňe, men oke aýtmadym. Ne goftan? Bolçalasam parwar. Men bilady hem eşitipdim. O wagt sellökke evde pök görüp oturýarmy? Yavaş parın başka yere gidecek ol ya. Men ýoş bir işler etjek bolýana, sen asla hoşuň gelip bermer. O fikir etmeyen edip bilsin onu. Sen fakat kepleyen. Hiç tadın yok fakat sakırdamadan maş. Kim aýtdy? Men gözümme. Men bilyana sen kurtniyim behtire kavaryanın. On ellen gittirme. Faşlar düşündüňmi? Ol beter gawdyr. Ol baniden bir zat aýtdy. Oğlan. Sen cidden bilmeýatdyňmy? DJ bani jagadı göwerenni. Bolýa. 6 ýaşymdaky etim beti öýden gaçyp gitdi. Men aýtdym, DJ-de men ýanyk bolmasyn idim. Düşündiňmi? Bilýatdym şu yamanjaň olakan ýüreginiň walygyny. Hawa, ýöne onu hem halkyň ýanyna aýtyp berme. Pary ölersiňmi meňe? Kırıngleşana janyň ýanyna gala. Kışıkkandan beri adama fikri yattım. Hiç kim çınlamaya keyfime kulak asma ya. Men bir adamların beter fikri ya. Uzun narahap bolmada. Ýöne çyndan bilamaňa mohumde. Ulasyn weze sahylyň üstünde dugla ola. Bol çalasam. Kılınca asmak akılcı bölümüne hoş geldiniz. Awwal 8-nji bölümde dosaňyz bet. Süňli jezireden bir gurjak alyp kaçdy. Ol izine koydum diýmedim. Anladım. Ol dewgüni fazlaryň çynedňni. Ýanydım. Haltalygyň içinde tikeleri çalasym ol. Gorkudýan garyň içinde goýuň. Ol her nagat ýanyňyzda kärek galsa, şansyňyz azalýanlar. Ýeriňiz oň arkasyna sen menip gitýändirsiňiz. Keýf ediňiz. On waraýyn sagır surýan. Birkin bir zada jydan ýanlar. Ýöne men 250 kilodur. Ay, ola bir süt, su, hem greypfrut yanaktılar. La bir bile marçalattılar. Jeff, bir ýaşmadyr. Eger sen... Şu dogurdy. Oh, wow. Au, vay, nagat awadan bilasy. Duruş tada. Biz ýetipdirdik. Maň içinde hiç da sahil ýok. Be, men öňkü seferimden ýadymda. Wahşy tabiat gawdemy he? Is. Näme? این برای دفتر Albumlama bir gelen jaýymyzdan beter gawwalar. Album? Men çyndan sen keplenge çynmy kadymy ýa? Saňa şu näme bolle? Halyň gawmy? Göze, sen özüňe meň dostum diýdirjek bolma. Ondan çürüp men tüközüm goý. Diýdirjek bolamakdym. Çyndan dosyň bolasym gelýär. میومد Hawa, we eger ikimiz bir mektepde okuýamazsak, hemme partiýalaryňa men çagyrardyňmy? Men şo işe ederdim ýöne fikrini etmeýärdim. Sen olak gelersiň diýip. Näme şip ýok.
Näme men näme? İşte fakat şunyaqlar halamayan yanaqsın. Ýa-ni men pikir etýän sen partilara beter samsagana diýen ýaly. Bileme ogada bir kelip gitip göremek. Au, nagat bet. Sen bir kelip de partiýa gitip görmediňmi? Bolýa, ýok. Ýöne käsem ogala arduga ýatdym bir kelip şunyaqlara gitip görsem nädip. Men haqqylar ýana golsam näme hebegin böreyle. Hem alqbalna ýaşýala, hem de bir tofar süýjüligi ýala. On çaýny ýala, hatta taçlaryna atym urug ýanykdan ýala. Ýöne pikir etýän, ola men diýen eýmiň içinde ýok bolmaly. Partiýa gitmek adam diýen eýniň içindedir. Ol pikiriniň içindedir. Heýleme. Hawa, Jediridin demeden sonra bir gawja partiýa gidesin gelýärmi he? qawanna. Hawa, şu alamdan dillerini öwrenen ýanakda sen. Oh, Ýöne fikir etmeýä heniz, huwa teýýar bolanmalyň. özüne işlersik. Özüne işlersik. Çalasam rakdos. Zat yokluk kucağında. Bar men eşeceğim indi näçe adamdan kän almady. Sen men başararsın. Bari git, bizi yerin men başaracak ye. Bebir beladır. İmkanı yok ola. Bizi utmam bolsunlar. Yok, sabret. Fikir etmeýän. Hiç kim bilak etemezsin. Biz yani de utup bilýäk. Yok. Ol, beter gawdy. Sen maňa aýan. Yuhu. Yuhu. Bolýa, fikir edämäňda men bir partiýaň aşygy samt kywanlaryň jeffelen gawgaşansam. Ol ogran aýny öz bir partiýa ýanykdyr. Va. Ve ceffelin guane bir imtiyazlar. Hawa, benim şerikimdir. 45 göreýän. Beter qawgun helleme. Qalan damaklar. Eti yanğunduzla. Ýöne ahyrynda bir time utmaly. Her kime bir imtiyazadyr. Fakat leşana welen dankyndan başga. Ke bir weniň janyny çönse. Da bunyň ahyrky ýaşmasylary. Aram ol fakat iwadyr. Gideni iwa. Asıl maňyçydan bolmaýar. Emma sy tertip bilen bu adadan giden dostlaňyzy üstüne goýmalar saňal. Ol dogry almalar. Ýoksam utturýanlar saňal. Size açar da berilýänler. Eger ol açar alsaňyz, Ide. siz pozulýanlar saňyz. Inni kelleler üstüne ýygna. Awadan oglan şu Justin. Hatta şu ağaçtan tıraşlagyl kellesi awadanlar. Yani Yani qawy jarlypdyr. Gözi nagat awadan tıraşlaryny. Yani beceren adam onu qawy tıraşlapdyr. Oh, man gözi näme tafanymy? Lindy bilen bet. Oh. Hiç gaýsy ahyratçylym galmadylar. Nagat ýokumsuz. Şu ağaçlaryň içinde akıl kän şoň kelleleriniň içinden. Fikir yani Katie'dim näme 5-nji çykan. Yok, ol. Edi bu. Seydiydi. Katie detme. Hiç mi ýadymda galmaýady? Katie odike dogry beceremledik taşdan gorkýatdy. Ya ol seydidimi? Ah, Göreň en kıçykly tim bir näme etip duray. Bu näme ne? etme. Asalla gülürtmeýär. Bile bilýärmede göre oğlanla gawgaren gyzlaryny okşaýanlar. Ýöne bir dostama kellesiniň üstüne da ýazýar. Kim aýtdy biz hemete näme eter gaharjynly pe? Ey şykydyňlar, sadism madyr? Beter hatarly ol. Jüreki köplerden aýtma. Aman ýagmyşy, waşyle ýaňyk jeňille ýaşaýanny. Inne şuna köplep görmeli jamally. Dogrymaýan, şeher ýerde bolsa salym adamlar hatarlylar. Boldy ne? Boşanmagyň açarlary nerede? Dur görýän. Sogruk deme. Bizim bir otarımız var. Dankın melen leşana ottu. Yani be birice her kim öýe gidip bilýär. Hoş geçdi hellemi. Yani ma ýatyr moga aýmany kefin bolmasa, on hiç moga aýtma dip. Ondan çürip heter hiç moga kef aýtmalydy. Ol inki pes, inki nejiz, inki biderek, hem de inki milletin gellesinin üstüne bör koyan adamlaň hem de bilemok birdir. Bagışla da anne. Asıl narap bolmadym. Gaýtyp taňa ihtiram da goýan. Inni kelip görämäýin, on ýa kepler aýtyp duny. Sizin hem eňli reýliňiz bir intihap etdiňiz öýü bermäne.
Her yaşançı ki ona marshmallow yetmese, ol oturan adamla iskelesine varyandır. Ondan sonra da oturan adamla qayığına minyandır. Bir yani yaşmalançının gityandır. Evine de qaytıp bilmeyandır. Hiç haçan. Birlinci marshmallow'umuz yetyandır. Leşana. Body. Sonraki Duncan. 4 nefer yaşançımız var. Yani 3 tane marshmallow'umuz var. Sonraki marshmallow yetya. Hıdıra. Oven. Hava. Bir qav yollar çağalaq ağızlarından gülmege pozduracak olsang. Bir tavuk kököz içinde de bir de marshmallow var. Men ona rəy vermeli etdim. Men biliyatdım bir yaşmaq meşhurluğun yaşmasına evet olsa men ahırkına ferliğimi. Men hedire rəy vermeliyim. Sen neçe eftemenden avval bir oluqan qalatı denirsin. Men ne? Qavuyadımda duru. Men deyilirsim eğer başka birine rəy versem. Men hiç kim bilen düşmanlığım yok. Behemmes bir nakşadır. Man mun. Men alım o bir marshmallow biriyce. Gwen ya Jeff biriyce öğretmenler. Ziyanı yok. Bana beter hoş geçti. Ne emitip doğayı zayla otyna. Biriycen ahırkı marshmallow yetyanlar. Gwen. Jeff. Enne sen öğretmen vaktin yetti ha dost. Neme? Oğlanlar, sizin hemen deliydiniz mi? Jeff, dünyanın iki qav oğlanlar. Ava doğru yan dost. Ködür qawluň üstüne bastı. Qavluk yanak doğru da yoktur. Senin çip narahat de ha Gwen. Narahat ne? Narahat bolma Gwen. Hoşanlı oğlanlar. Bir dur. Mama. Men sana bir zatım var. Dur benim. Men yeniden sünkle cedire vardım. Bağışla ondan çürüyüp. Şayet wawan akkan deri açatından bir meçik qalam morfun içinde. Manzaraki qawyady gari olar. Doğru yan. Hoşanlı Jeff. Sağ ol. Dur. Ait alma.